Sesimi diňläp tanabilermiň perzendiň? Toýa çagyrsaň gapyňda saýran ogluň men. Aýdym edip her setiriň her bendiň 40 çilleden gorap aýan ogluň men. Geldi-geçerleň salgymyna allanyp, Gybatkeşleň penjesinde dalanyp, Kän gezdim beýlede, ýüzüm daglanyp, Ýüzüni epgek, ýalyn ýalan ogluň men. Eziz türkmen, seň husnuňy Aýa-Güne ogşadyp, Jemalyňa bar talantym bagş edip, Gözden daman ýaşlarymdan nagş edip, Keşde çekip, gaýma gaýan ogluň men. Satira diýip, dünýä gelen ogul men. Satiradan azajyk bilen ogul men. Eşek diýenim üçin şarpykdan medaly iýen ogul men. Sany az, ýurdy giň, ýüregi ullakan ýürekli 1998-e Gündogar hasabyndan barsa meňzeş bars ýürekgül türkmen seň hiç zatdan gorkmaýan, hiç zatdan gypynç etmeýän, Garaşsyzlygyň, Bitaraplygyň, ajy hakykatyň, adalatly demokratiýaň güllemegi üçin, türkmen üçin ýanmak üçin gara başyny etegine salan ogluň men. Seň Nuryşkaň men. Sag boluň. Eziz doganlar, şu gün agşam zallarda dürli ýerde ulurak-kiçiräk nemelerem goýlan, mikrofonlar, siziň sesleriňiz, ýazgylaryňyzam alnar ýaly. Men häzir nirde goýanymy biljek bolaýyn. Bir kagyzjygam-a belläpdim. Sebäbi şu siziň sesleriňiz düşmeli. Bir zady haýyş etjek. Ejeňizden öwrenen häsiýetiňiz bar. Kakaňyz ýokka öýe gelende bir diýse bir diýmän, iki diýse iki diýmän öwrenenler. Lalyňyzy açyp oturmagyňyzy haýyş edýän. Şu oňurgaňy ýedi ýerinden gys. Sakar çägede şu gün müdimilik ýazgy galýa siziň obaňyzda. Taryha galýa şu. Bilemok näçe asyr dowam etjegini. Ýöne şu ýazgyny Sakarçägäň Gülüstan daýhan birleşiginde Çary Gylyjow tarapyndan ýazgy edilýär. Sungatçy, beýik sungatçy, sungatyň aşygy, meňem bolelşiklemiň biri, janköýerlemiň biri ýazgy edýär. Hem türkmenler, siziň üçin ýazgy edýär. Ýörite ýazgy geçirilýär. Bu ýazgy mart aýynyň ýigrimi ýedisine, orslaň patyşa saýlaýan gününe, iki müňünji ýyla gabat gelýär. Şoň üçin Artyk gepler geplenmesin zalda mikrofonlar işläp dur. Umuman tertipli bolmagyňyzy haýyş edýän. Aý Gülüstan diýip kolhozdan kolhoz bolmaz daýhan birleşik bolmaz diýmesinler. Olam siz bir eý görülýän oba. Ýene-de oňatdygymka diýip pikir edýän men-ä bitertip oba däl, tüweleme edepli oba. Şol edebem saklarsyňyz diýip ynanasym gelýär. Şu gülmeli ýerinde orslaň el çarpyp gülşi ýaly gülüp, el çarpyp wagtynda goýup, artykmaç sowal bermän ýa artyk jogap berip, bermän neme edip durmaň. Birem çigit-çigitläp oturmaň, içini süpürýänmi, şolam adam. Çilime nasa aý aýlyk alýar diýip hemme zat edilýän däldir-laýt. Bä, aýlyk alynýar diýip onda näme etseň edibermeli-dä. Men kagyz bereýin. Aýlyk alýar-a. Äý bilip bolmaz adamçylykdyr. Bä, konserdem-ä giç başlady. Hä? Gaty giç başlady. Irräk gutaraýarys-a. Bir sagat giç başlady, sagat ýarymam ir gutarsak. Onda daga geliň. Ir turan işinden dynar diýýä. Nähili görýäňiz? Tüweleme. Kemçiligiňiz barmy? Kemçiligiňiz bolsa aýdyň. Ýyl boýy zähmet çekdiňizmi? Dahod aldyňyzmy? Tüweleme aldyňyzmy? Berekella, görýäňmi nähili? Hemmäňiz aldyňyzmy? Haý, tüweleme bar alypdyr. Onam bergä berdiňizmi? Haý, tüweleme. Berekella. Kemçiligiňiz bolsa aýdyň belläp alaýyn. Ýok arkaýyn bellediň kömek etmen. Men adamlardan soraýan ýaňam aýtdym dil uzynlar nädýänmi. Reňkiň bideregi çypar. Owalam-a 70 ýyl seň ýaly reňkden ölüp dyndyk. Pola çalynýan. Aýralyk swet. Sary reňk. Oňat otur. Kemçiligiňiz ýog-a? Tüweleme gaty gowy. Onda ýa gelenime görä birdir ýarymdyr satirede oýnap beren bolaýyn? Oýnamaýynmy? Onda haýsy satira bolsa siz aýdarsyňyz howlukman, menem oýnaryn, ýöne goh bolmasyn. Hä, ýuwaş-ýuwaş näme? Ýok, onyň bolanok. Dur, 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 sen ony diňläliň-ä, biri gepläp dur-a. Hä? Ýok, şo bolanok. Ýok, haýsy satira diýsem aýdýar, Jereniňkini oýnap berdi. Däliň bellän demir ýol diýen ýaly. Aýtdym-a öňki gezegem, Jereniňki bolanok. Oýnajak ýa Jereniňkini. Hä? Onda poşalaňkyny oýnaý. Ma. O nähili bolýar-aý ol, men Jereniňkini, Jeren poşalaňkyny, poşalak meňkini. Ol bir edepsizlik bor ahyry. Hany edepli bolalyň-la. Hany ýuwaş. Ýadyňyza düşýärmi, kiçiräk klasdakak Kitapda bardy Şalgam diýip erteki. Şalgam ýadyňyzdamy? Şunda agzybirlik nähili gowy. Agzybirligiň netijesini duýýaňyzmy şo taýda? A biziň ýaňky Jereniňkini oýna, Poşalagyňkyny oýna, Mötelegiňkini oýna ol agzybirligem däl-ä ol. Ol biri-biriňi sylamazlyk bolýar, her kim özüniňkini özi oýnasa gowy bolýar. Her artistiň öz satirasy özi üçin oňat bolýar oýnamaga. Ine mysal üçin şol ýaňky şalgamda howluda mellekde şalgam ekilýär şeýlemi? Şalgam ýetişýär, ýaşuly şalgamy goparmaga gelýär. Onsoň ýaşuly ýeke özi şalgamyňkydan tutup-tutup Ýaňky ballagyndan tutup-tutup şalgamy goparyp bilenok. Onsoň mamany çagyrýar. Onsoň baba tutýar şalgamyňkydan, ballagyndan, mama tutýar babaňkydan. Ýaňky donmy, kostummy näme bolsun. Çekip-çekip goparylanoklar şalgamy. Onsoň olar agtygy çagyrýarlar. Täk, şalgam nirde? Hä, şalgam öňki mellekde. Baba tutdy şalgamyňkydan, mama tutdy öňki ýerinden. Agtyk tutdy mamaňkydan. Üýşüp-üýşüp, çekip-çekip, goparyp bilmediler şalgamy. Onsoň güjügi çagyrýarlar. Güjügem pişigi, pişigem syçany. Ine seret agzybirlik nähili gowy. Baba tutdy şalgamyňkydan, mama tutdy babaňkydan, donundan. Agtyk tutdy mamaňkydan, güjük tutdy agtygyň bir ýerinden. Pişik tutdy güjügiňkiden. Syçanam tapan ýerinden ýapyşdy. Üýşüp-üýşüp gopardylar şalgamy. Gör nähili agzybirlik gowy. Agzybirlik gowy. Ýöne ýaňkymyz agzybirlige-de meňzänok. Şoň üçin agzybir bolalyň. Haýsy satira bolsa, goh etmänjik aýdalyň, özara gürrüňem goýalyň. Elbetde zal uly, adam kän. Her kim bir söz diýse essil söz bolýa. Şoň üçin howlukmanjyk nobatma-nobat. Ýedi asyrlap hiç kime bildirmän garaşsyzlyk arzuw edip armanda ýaşan türkmen. Ähli zada çydan türkmen. Orsuň 70 ýyl zarbasyna çydan türkmen. Muň doňuz ýagly kolbasasyny gorkusyna iý. Konserwasyny iý muň. Orsdan gorkup. Şifrli tam edin gorkup. Bolmasa şifr dagy zyýanmyş a ýaşaýşyňa. Şu zatlara çydan türkmen şu döwürde keýpine gözüňe sögün ýaşap ýörmeli dünýede öljek bolýa diý. Ýer ýaşa ahyry. Ýöne nemäň Ezraýyl akgaň ýakyn gelenini aňdy. Öýde ölünýän ýere geçdi. Üstüne-de weýenni adýaly ýapdy. Weýenni adýalyň aşagynda döşi gelip gidip dur diýýär, Mämşaryň akkordeony ýaly. Bäş sany ogly bar eken, çagyrdy. Dördüsi öý-işik, bäşinji Bäşimjanam öýlenmedik, mirasdüşer. Oglanlar! Ataňyz-a gidýä! Oglanlaň biri keýpihonrak eken. Taksi tutalmy ýa özüň gidermiň, kaka? Lapuh! Ataň Baka gidýä. Kiçisi ulusyndan soraýa diýýä. Baky primerno näçe kilometr bardyr şu taýdan? Öz täze daýhan birleşikdämi şol diýdim. Aý bolmajagyny bildi. Ýigitler! Meň ölmäkäm algym-bergim bardy, algylamma ýazyp alyň, galam-kagyz tapyň. Ömür galam-kagyz ellemeýän oglanlar şarkowaý ruçka bilen kletke-tetrad tapdylar. Ulusynyň adyny tutdy. Mutdym! Ýaz! Ilerki uçastokda pylandan iki million algym bardyr, garagyna basyp algyn. Garagyna basmarys kaka, garagyny çykaryp alarys. Göle üçin gelmäkä alarys. Ýazdy. Dytdym. Ýaz. Gaýrakowada pylandan göleli sygyr algym bardyr. Üçem bolmagy mümkin. Diýem ýazdy. Ýazdyrdy. Körpe bäşime gezek geldi. Pütýorkam, Bäşem, Melle, 5,5 million manat. 5,5 million manat, aý, kakam-a öljek bolanynda erkekdir-laý. Ýazdym, erkek kaka. Kimden almaly? Almaly däl, goňşymyz Ýagmyr kasoýa bermeli. Göwnüňe bolmasa anekdotjyk gutaraýýan ýaly ol gutaranok. Agalaryna gygyrýar diýýär. Geliň-äý! Musurmançylyk etjek bolsaňyz kakaňyzyň eňegini daňyň. Onyňyza samsyklap samrap ugrady. Oglanlar, öz azabym bile dördüň öý-işik etdim, öýerdim, ile goşdum. Siz dört bolup bäşjämi nädersiňiz? Gep ýok. Oglanlar, sizden soraýan dört bolup bäşjämi nädersiňiz? Ses-üýn ýok, her kim keçäň gülüni tutup otyr. Ataňyz ölensoň keçe gerek gor ýyrtmaň. Dört bolup bäşjämi nädersiňiz? Aýaryna biri gepletdi. Arkaýyn ölüber kaka, dört bolup bäşimi biçäýeris. Her kim bir ýerde özüni görkezjek bolýar-da. Kim toýda, kim konsertde, kim patada, kim ýolda, kim poýezda. Üýşmeleňde gyryl-çyzyla bolmaýan bar, zat bar. Her hilisi bar-da adamlaň. Öňräk obamyzda Gurban Gotur ýok boldy, tanýansyňyz-laý. Gotur Gurban. Aý bir daňdan bäşde ýok bolup, nämem alty bolmanka oba habar ýaýrady, waý-da o-neý. Üýşdük. O wagt her kimiň ölden gowlugy ýok. Kim pahmel, kim azar. Bardyk. Şo wagt Gurbanmyrat kasoý özüni görkezjek bolýar, oňa itmiň diýýänem ýok. Tak! Almaly zatlary aldyňyzmy? O wagt dagdaňdan gelşenogam-laý o ses. Kim bilýär nirden aldy o sesi. Bir köne radiony gaty açan ýaly. Aldyk. Şu neme pilleri aldyňyzmy? Aldyk how aldyk. Pylanyň kepjesini alyň kiçi jaý gazmana gowy bolýa. Aldyk how aldyk. Lom alyň lepe lom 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 kerki bile lom. Lom kerki nämä gerek syrkyn aldyk owalam suw çykyp dura öliňi hopukdyrjak. Zeý. Aldyňyzmy? Aldyk how dogan aldyk goturdan başgasyny aldyk. Al diýseň onam zyňýas maşynyň urşuny häzir. Görüň öý eýesini, toý eýesini nemesini, öliň eýesini. Birki sany ýassyk bile keçe bar bolsa gowurdagam bersin. Gowurdak bolsa otur öljekmi? Gitdiler ir bile. Aý yza galanlaram adam bolup gotur alyp bardyk. Barsak jaý ýetişmändir. Aý gotur zyňdyk syrkyna. Indi eliň boş aýlanmaly-da indi. Ol taýda üýşüp-ä gazyp bolanok, jaý kiçi. Aýlanyp ýörüs ekskursiýa gelen ýaly. Bä, muňka bolýa. Kerpiçde ýazylgy-da näçinji ýyl bolan, näçinji ýyl ölen. Beh, bir krug geçipdir-aý. Eý, özüň kapramonsyz-ow. Beh, mähribanymdan mährianyma ýalňyşypdyr-aý. Beh. Sen näme gözleýäň? Ejemi gözleýän-aý. Äý, seň ejeň ölenine bäş ýyl boldy-a. Kakaň ýanyna gidendir. Ýok, kakamyň ýanyna gidendir, ol tümmegi goýup gitmedimkä-raý. Aýlaň patadan zatdan gelip agşam ejemiň ýatan öwlüýäjigine baryp gaýtdym, kakamyň ýatan öwlüýäsine bardym, ýatladaýaýyn-da diýip, pylanam tebärek bilýär diýip, owal piwo satyp ýören, indi tebäregi öwreneni çagyrdy. Öýde başga hurşam ýok, gök gülje somsa, özbek soganyny zawut ýanam ýetirip goýdy. Aý, bir kagyz datdym, datmadym, elini kelemenledip olla-ollaw diýip. Aý, pylan kaka, olla-ollaw diýip, men ejemi, kakamy ýatlaýan-ow. Zakuskaň şu bolsa Muhammet pygamber ýatlaňda nä? Içine guýruk ýagy goşulan gowja, jylkyja etden bişirilenje tamdyr somsa getir. Ejeň jynazasyny täzeden okap bereýin. A başga ýeri biriniň öýüne myhman geldi, gelen öýe myhman gelmez öýdüp somsa bişiripdir. Bolmasa myhman gelse zat bişirenoklar diýip, aýala eňegini daňyp srazu ýorgana girýär diýip, waý-eý diýip. Ärem başujuny saklan bolýar diýip, üç gün saklap oturyşymyz diýip. Zat bermejek bolýarlar diýerdi. A şo gün adam gelmez öýdüp somsa edipdirler-dä. Öý eýesi somsa gelmäkä başlatdy, iýsene diýip. Aý gelsin iýeris-le. Ýo, gelen ýaly iýibersene. Aý, getirsinler, iýeris. Ýo, iýibermeli-ow, beýtmeseňiz-ä, iýsene. Aýryny getirdiler. Uly tarelkede. Ol palaw guýulýan. Iýip otyrka, Iýsene, myhman! A, iýýän-ä. Şu epläp-epläp iýsene! A, iýýän-ä. Aý, myhman, bir işiň-ä bolanok, iýsene! Aýryny bildi paýyr süýşmelidigini. Yza süýşdi. Äý, iýsene, myhman! Aý, ýok-la, ikini-ä iýdim. Ýo, iýmesine dördüni iýdiň bolsa sanap duran ýok, iýsene! Şoň ýaly gülkiňizi sanap duran ýok, ýaman arkaýyn gülüň. Gülsene! Meň alyp barjagym bilemok, şu gün näme üçindir keýpi ýokmy näme meni öwenok. Bolmasa bir meni öwýä. Bir meni öwýä gandymyň geçi satjak bolşy ýaly. Gandym agany-a bilýäň, obadaky. Geçisi bar-da. Bujagaş ýerik oturjymok. Bu aýagynyň şalyndaky köwşem o gyzlaň täze geýýän kerpiç zawodda geýilýän galyň köwşi. Şo men-ä kürede geýilýämkä diýýän yşagy galyň şo küräň köwşi dälmi şo? Küre köwüş. Şoň ýaly bolup giden. Men kiçikkämem şo bolşy ol kakamyňam-a ölenine 30 ýyl boldy, ol kakamam 86 ýaşap öldi-dä. Kakamam gürrüň berýär, 12 ýaşly oglankamam şo geçiň şo bolşudy diýip. Ahyrynda bazarda satarman bolupdyr. Onuň moskwiçjigi bar, moskwiçiňem bilýän käbir adamlar ol gurçuk döwür tut daşamak üçin yzyna dapalnitilny resor goýýarlar-da. Görýänsiňiz-la ýollarda gompuja moskwiçler barýandyr şeýden ol. Il üçin ýörýän ýaly şeýden ol. Şoňňal moskwiçiň yzky sidenýesini aýryp, geçisinem ýükläp bazara eltýär diýýär. A gelen, gelen zat aljak geçiň dişini görýär-de aljak malynyň. Näçe ýaş, näme dişinden bilip bolýandyr-da belki, şeýlemkä diýýän men-ä mal alyp göremok weli. Gelen şeý diýýär, soňam elini sokýar diýýär. Äý, bäş-on bazarda äkitdi ol alýan ýok diýýär muny. A bir gün Gandym aga turdy şu bazaram äkideýin geçmese ataýyn diýdi. Çykdy ol geçiň özi maşynyň yzky sidenýelerini aýryp ýör diýýär. Öwrenlikli bolupdyr-da. Bazara bardylar ol geçini soramaga dä Gandymy soramak üçin salamlaşmak üçin Gandym agaň ýanyna gelip salamlaşýarlar ol geçi erbet adam yzyndan aýagyny galdyrýar. Şu Gandymyň geçisi öwrenişdim men muň bilen. Meni öwýär-ow. Mähriban teletomaşaçylar! Wikipedia-nyň diplomanty Nurmuhammet Nazarow Nury yşka çykyş edýär. Şeýdýär ol halkam el çarpýar-da. Men häzir ýonte howlukmaň. Nurmuhammet Nazarow Nury yşka diýerine el çarpyň. Nurmuhammet Nazarow Nury yşka çykyş edýär. Şuň ýaly özüňiz ýaly oýnatgylar el çarpýar-da. Ondan men çykýan. Ondan çyk geň galýan ary alyp baryjy meni näme üçin öwýärkä satjak bolýamka diýip. Ondan biriniň ogly öýerjek bolşy ýadyma düşýär. Biri ogluny öýerjek bolýar diýýär. Woýennydan gelinçä arzanjak kiçiräk öküzjejik satyn alaly, bakarys. Iýdiris, öňünden yzyndan dykarys. Toýda soýarys. Olam toýy sowar. Aý geplenişi ýaly boldy. Hemme zat oňat. Guda boldular. Al guda-da, gel guda, bol guda-da, mel guda, goýber köwşi-de, al botinkany. Öküzçe-de soýmaga ýarady. Oňat gül ýaly. A toýa ýakynlady, ol bir obaň uçastkowoý milisiýasy bile päpgeli graždan eşikli adam ogluny alyp gitdi. Eý, nirä alyp barýaň, biz ony öýerjek bolýas-a. Özümiz öýeris ýaşuly. Aý-aý, etmişi näme owaň? Ondan beter näme etsin? Pylan edaradan 32 banka kraska, pylan edaradanam 27 ýeşşik çüý ogurlapdyr. Bäş ýyl alyp gitdiler. Ýaşulyňam entek muňa-da rehim etmeýän wagty. Bäş ýyl oturyp geldi ol gelinçä öküzçäň özüne ýöräýmeli boldy diýýär. He, arkasynda dört bolup damka oýnap oturmaly. Daýaw. Ikinji gezegem ýene biriniň gulagyna mündüler. Oglumyz Orsýetde agronomçylyk okap geldi. Birki aýdan ýene giderimkä diýýäs. Posolstwa işe çagyrýarlar. Muňam gulagyna münüp guda boldular, gel guda-da, gel guda, bol guda-da, al guda, ber şapbatdy, al şapbady. Ýaňy ýakynda ol ýaňkylar gelip ýene alyp gitdi. Bu gezek näme? Aý, öňki eden-ä oýunjak eken, basmalam däl ekeni bu eden işini etse. Bu gelinçä öküzçi hakyky mişka boldy. Bir türkmençe geplänok diýýär, obaň däp-dessuryna çenli bilýär diýýär. Obada ýas bolsa otun iýmän, toý bolsa tans edip, agdaşda ýaşulular geçse salam berip, gyz-gelinler toýa geçse utanan bolup, gül ýaly. Üçünji gezeginde Üçünji gezeginde ogluny wapşe alyp gitdiler atuw ýatyrylmaka. On bäş günden soň sary kagyza dolanan gara balak bile mele köýnek geldi. Ýerine ýetirildi. Patasyny bermeli. Hany bir wagt ýaly gül ýaly patalar. Ogulla keýpine ölübermeli-dä. Bir tokgul soýsaň, gowurdak edip kyrkyna çenli üstüne ýumurtga çakyp annalygyny sowup ýörmeli-dä. Hiç kim iýenok. Aý, ýas güni bokurdagyňdan zat geçýärmi diýip. Täze mollalar öwretdiler, aç garna aýat düşenok diýip. Indi ökünçäňe-de piliňem bolsa iýjekler. Patadan geldikleri gygyryşyp. Ýaglyrak ýerinden guý ýaglyrak, soganam al, sogan işdäňi açaly diýip. Öküzçäni sataly, uşak mala öwreli. I, ýedi, üçi, kyrky, onsa-munsa bereris. Ýaşuly çykardy bazara öküzi. Daýaw öküz şahdan asylyşyp dur, turnukdan asylan ýaly. Ýaşuly öküze seredýär, öküz ýaşula seredýär. Ikisi hem aglaýar. Bilýärler ýagdaýy. Ýaşuly düşen ýagdaýyny ilden görýän ýaly. Bal günüňize batansyňyz. Hä, geçiňiz ýeke ullandyr. Boldumy indi? Alyň ine öküz. Öküzçi. Gel! Ýuwaş! Gel! Öküze geleniň. Näme bagyşla bolýaň? Öküz diýip geleniň gel! Aý gelen kisä seredýä, öküze seredýä. Bahaň gymmatlygyny bilýäler. Ahyrynda beňden noýanyň biri geldi. Weýenli-de köp münülen kerewat ýaly eplem-üplem bolup. Beh, alany haram bolsun-aý. Ýo, soranym iki gezek-laý ol suşnýak etdi-laý. Ýo, birinji soramda ýüzüme tüý çykartdy-araý. Akyşdan gowlugym ýog-aý, bäý, beh. Aý akşam iýjeý Eýranyň şopurlary ýaly durşuma tüýlaý diňe gözüm görünýär. Bäý-bä näme boldy haraý maňa. Birdenem öküzi gördi. Oho! Agam bratok! Bu janawerkäň sygyrka-da ili gulajyn. Gulajyn eta korowa katory molodaya işýo ne zamužom da. Oho! Öküzkä. Toşna öküzkä. Ara nada bylo govorit da. Öküzkä. Biçilmedik. Indi janawer paşam kalaýt agam bratok.